Salam el hormat adamlar. Garaşdan baqı bir tarap yurdumuzda qı tədirliklər kimi xəbərlər bilan tanışdırğan vətən xəbərlər gəpəşimizə Garaşda baqı bir tarap Türkmenistan dövlətimizdə hörmətli prezidentimiz arqa dağlı serdarımızın parasatlı yol başlığını alıb bərlən işlər bir qərar dövlətin təzə yəmin qalqınşı dövrünü münasib yerlüklər ilə Bu şeylərdən hep tang davamına qova tutuş 16-njy maýda hormatly prezident we serdar Berdi Muhammedow ministrlar kabinetiniň başlygynyň obu hyjyk toplumyny gödäwçiligi diýen ornamalaryň welaýetiniň häkimleriniň atnaşmasyna sanly uruga merhele iş maýsadyna geçirdi. Iş maýsadyna atnaşýan gün tertibine häkim meseleler boýunça hasabat berdiler. Hormatly prezident we serdar Berdi Muhammedow ekrançylyk meýdanlaryna ýerletilýän işleriň öwredisini gadalara dogry laýyk gelmegini we onuň häzir kädemanyň ölümini gadananlaryň işiň ulanylmagynyň möhüm talap bolup durýanyny Uruk mense 2020nji ýylyň gelen galury we onuň maşgulyýet mekdebi şäherleri haýsy karara laýyk uta Uruk 2008 heýalynyň şanly Urukda eşidiljek kampaniýanyň gaýdytýan bölekleriniň we awtoryň möhüm utymynyň häzirki zamanda talap Şunu yetişdirən qalı xəsinin qeydə qoyduğu vaxta yetkisiz yığına bilmək üçün quruluşlu kimdə kombaynları sağlayıcı və abadlayıcı toplar dörtmək. Şolar vaxtın özünü təşkilən xəsil üçün önəm enerjiyə və xəsarət şəkilə çıxmaq işlərinə yuxarı dərəcədə təyyarlıq görmək bir xətirdə. Qovuç meydanlarını anıp alyan idəgişlərinə ərəsini qədərlər dolu layiq gəlməyinə qadan mələr deyib hörmətli prezident bu bələdi. Və bu vaxta bir neçə anıq təşkilatlar verdi. Hormat prezident we ýer almanyň goýuk we bagçy örümleriniň bir hatyny ösdürip ýetirmek ugruny sadaşly işlenýän ýoly goýulmalyny beledi. Şolary wagtyň özüne pile önürmek boýunça meýilnamanyň üstünlikleri ýerine ýetirilmegi üçin ähli zerur taýdarlar edilmeleri Döwlet başçylarymyza häzir köp urda dolanyş edaralarynyň işine sanany urgumy ornaşdyrmagyny döwrüni möhüm talap edýän bilen bu işleňi ösen tejribelere laýyklykda alnyp barylmalygyny aýtdy. Şunda täzeçilik tehnologiýalaryna häzirki zamanyň ulanylmagy wajyp

S74 Hederkwata Türkmen Salamyň gadyrly sapanyň esasynyň eňlisli weňşi, üstünlikli hyzmatdaşlyk edýänligi kanagatlanma bilen bildirdiler. Türkmen gadyrly söwda ykdysadyat näşterä

17 mayda khulmat prezident fada Ferdar Berdimukhamedov Rusiya Federasi tanan vazirajdeni ata thamigurlishi kampaynartu purnog yor bashti, igar buka tanakagul etdi. Dushun do amini iktarapin khidmatashini wajib ulur vansha pekral shirli. Khidmatashini gengatma uchini eagurt ula mimkynchiruklari. Turkmenistanin amirashirli yanu duhipli uzgortmiri, Şonuň näbe ölerdi türkmen badarny durdurlana amatly maýy goýmagy ýardamyndan daşary ýurtly eşir toporçuny özüne çekijileni ýokurynmagy ýardamy diýilýär. 18-nji maýda garaşdyrylan beýtarap ýurdumda konstitusiýanyň we döwlet paýdanyň güni münasibetleri goşa bayram bolýardy. Hormatly prezident Huda Serdar Berdimuhammedow paýtahtymda hem konstitusiýa binasynyň we baş paýdanyň ýanyna milli synana mamda möhüm ýerini eýleýän şany synanyň hormatyny gorulana dawra gatnaşdy. Şu ýyly watanmyň taryhyna ähmiýeti bolany esasy kanunyň gaýrdymyny we mukaddes tugmadan döwürdürmäniň 30 ýyllyk senetini bellenýär. şanlary halkymyň hem Ende öňe paraýatçylyk, insan perwerlik, hoşniyetlik we döwrejlik ýaly asyrly ýurullary ýetgäsinde agrarda ona alamatlandyrýar. Döwlet başlygynyň we watanymyň döwlet esaslarynyň hem de demokratik ýurullaryň bütünlüğini, halk häkimetliginiň köp pasarlyk we häderki döwürde munasyp derejede dowam edýän däplerini alamatlandyrýan konstitusiýa binasyna ajaýyp gülçemeni Şelekeme Türkmenistan'ın Milli Geyneşinin Xalq Masalına Başıqı Qurban Gürverdi Muhammedov ve Milli Geyneşin Mejitinin Başıqı Mehmedov vatanımızın 3 mecuk şuqladı ve senin tarihinin şugun kuva gelecek nesiller üçün Eğurt Uli Ehmetinin başınışanı bulunu konstitusiya binatına gülle selerini Turkmenistanyň esasy kanuny adamy jemgyýetiniň hemde döwletiniň iň ýokary gymmatly hukmuna kesgitlep, raýatlaryň hukuklarynyň we adatlyklarynyň ygtybarly kepeli. Ýurdumda hormatly prezident we serdar Berdim Muhammedowyň paýhatly ýol başlygyna maraşlyany watanymyň munun welägäme gullary ösmegine, ähli halkymyň bagtyar abadan durmuşynyň üçinçi dünýäniň gönüklerini durmuş ykdysady özgörtmelerini ygtybarly binýat bolup

Hürmet Prezident we der Berdi Muhammedow we Berend Pasha, muqaddes doguň etegine ajaýyp gül çemenini goýdy. Şeýle hem paýtagtymyzda baş beleri we urullary hemde halkymyzdan baagt hyýaranan ýurdumyzyň abadançylygynyň esasyny şanwuryny Berend Pasha ýa-da üstün. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk maslahatynyň başlygy Gurban Guly we Milli Tutuş tarihin duwamyna halkymyza milli tuguna aýratyna gadyr goýup dur. Paýhatly pederlemeden aýdany adam terbiýetinden belli ýurt baýdagynyň jümlesinde aýratyna çuňgur maany bar. Hormatly prezident bilen durmuşa çyrylan paýhatçylyk süýjürlik syýasatyna giň halkara hyzmat etmegine möhüm ornu berli. Ýurtmyzyň mukaddes tugy döwrümdäň bir taraplyk, hoşnäýetli dostluk we sebit hemde ähli mümmi derejedäki netijelere gatnaşyklar bolany ygrarydygyna alamatlandyrýar. 18-nji maýda gahrman arkadaşymyza gurbany goly berdim Muhammedow paýtasyna daky. Ene-ni maşaýanyň salyny goraýyş alma klinikä merkezde geldi. Türkmenistanyň salyny we derman senat ministri Amane Petow merkezden bölümlerini bejargal ýana çaýlara degişli ulgmançylyk hyzmatlarynyň berilişi, çaýlary operasiýa taýýarlamak we operasiýadan soňky dikeliş çaýlary boýunça alyp-alyany işler hemde merkezden mümkinçilikler bar diýip

Şeýleki men hormatly arkadaşymyza gurbany bolup berdim Muhammed Fadyl Naqi howunlaryga meýte şaglara himayet bermek üçin haýyr sahawat gatnaşyndan merkezde bejergelýän şaglar üçin Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň 400 dollar möçürdäki pul serişdäsini goýup berjekden aýtdy. Hormatly arkadaşymyza merkezden şaglaryň ýürek ketelerini bejerip bölmünde dürdülüni şertler bilen Bahrman hor <laughs> adamys şaharlaryny <laughs> yurek kesellerini öňleme könsä manaşaryan töpün meň beýejärýämin. Heder kadamaňyň ösän töleplerniň dogru laiki gelmegine şunu lukmanaň güýär tädeni ýetirdim. Kä millestermäniň welide. Mehreman hor adamys bu ýerde beýejgaliýän çyşalry üçin dogru derejede arad edilen. Yurek bilen lukmançylyk hyzmatlaryna gowy netije bolmagy zerur <laughs> çäreleriň ählisini ýetirdim. bilen bagly durmuşy Aýratynamy saqlanma urnu zirur tagalar edilie. Xalqmadan uya kheri bar raiyatana saalga bar daq alada, bugunu xurmat prezident padan, parasatli uur basharana durmashaga chaliyan duru siyasatana, iler tutuliyan uurlornan bir bort turiya. Yurdmada ilatana shortana üspkeliyana yaas nesilin ua, ina lian saalga nogur mokkemda, pultolon urmok, jimitimada bir khalar Çağalany enatlary bu ýerde lukmançylyk hyzmatlarynyň ýokary derejesinden ýolu bilen onwelep edildi ýarmyda çağalany sagdyny ösmek we jemgyýetmede ilatyň saglygynyň berkidilmegi urny dördülýän şertler üçin gahrman arkadaýda we arkadaýda serdarmyda tüýs rökdöni hoşgallyk beýan etdiler.

Berkitmek urna dövrü tarapından ıydı dörlai aradiliye bai yürürgülörü durmuşa çirliyan dövrü siyasetunan iler tuturiyan uurlarının bir borturiye. O nöqudun jumaida xurmat prezident fada siyardar berdi mufamedu sani ulu omar qalai ministerial kabinetinan nuova taqi mejizitin gachirdi. O nö rith minamalan ta samadarna kemda aralli. gunti gachib milli gengashan mejizitinan bashigai meamid vaasud verdi. Ulu Kiyadar Kuwaqta Arnipaliyan işler varda xabar verdi dörutmidin durmuş iqtisataydan üsüşünün ilir tüsüliyan uğurları nazaralnip, hukuk biniyadini dörba prastirma konjü işler duwa midiye. Sonru Milli Gengishin xalq masadının başlanın urmasari, ba Milli Khanunçulu kemiyleştirmek ve dörba prastirma konjü Arnipaliyan maqtatnamalini işler varda xe maqtatnamalini döwlet başlygynda kanunçylyk babatda tejribe arşmagy, demokratik hukuk döwletini ösdürmegi ýoluna türkmen sanyň taryhy tejribesi hem de käderki döwürde gadanyň üstünlik görýäni halkara jemgyýetçiligini tanıştırmagy ýardym berýäni parlament taraýhatnaşyklaryny mundan bilegem giňeltmegi zerurat bolan nokta diýim. Soňra gün tertibindäki meselelere goňşa Watanmadan gullay ösme we raýatlamadan ýaşaýyş şertler durmuş şertlerinden hem onuň welegem goýulanyr bolan baglanyşykly işleri hasabatlaryny esasandyrdy. Hormatly prezident bu dünýä ýol başlygyna maraşylyan şäherleriň netijesinde ýurdumda milli ykdysadyň bilen durnuklu üçin üçin edilýän hem-de halkymyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň has ýokulyny ýa hormat prezident wekilbaş Ali Milli Maqsadnamadan kesisgeteneni işläng dowlyr yernetilmegi mümkin güdipdir. Oňa watanmadany ähli ulurda ösüş bilen baglanışlar bar. Milli iqtisadi qaraşady watanmadanga awdançlanýan we ýeratmäden bagtýarlygynyň beýikdirin topumdäki özgertmeler durmuşyň üstünlik bilen bir hatarda milli iqtisadi täzedenleşme derejesine ýetirip gelmeli. institutsionali ödörtnleri sahany iqtisadiýet we sahany tehnologiýalary ornaşdyrmagy işleňleşdirmeli. Dünýä tejribeleriniň esasyna täzeýe baýlyklamady, netijeli peýdalanyp milli iqtisadiýet bilen beýleşik we köp bolany hatam artyrmaly. Keçi we orta telekäçiligi ösürmeli, hemde amatly işgörlük gurşawyny döretmeli. Bu dokulany maýy goýmy işleňleri ýokurynyp, içerki we daşarky maýy goýmlaryny giňden çekmek üçin netijeli prezident bilen Türkmen halkı çekseng zehmet yağar rehnet diye. Şuğura da puduklarda mayı oyunlarını neticeli öldürüp durup önüm şokuri işe girdimek şehirlerde oborlarda hatta çet ilatı yerlerde hem boşmuçu iş ornunu dürütmek de devam etmek. İlatmadan ayak yürekten ve ihlası zehmet çekmek için ehli şartlar dürütmek. Ýelatnyň haly ýa-da nimünden weläktä gurunurmag bilen ýeňe borçmudyr diýip, hormatly Prezident bilen. Mejnýetimde Russiýa bilen Türkmenistan arasyndaky strategik hyzmatdaşlygy güýçlendirmek barada uly hoşgynç duýýaryn. Hormatly Prezident bilen Serdar Berdimuhammedow, Russiýa Federasiýasynyň Prezidenti Władimir Putinem, firmanyna dogluk we şükran

Hormat prezident we ferdar Berdi Muhammedow 2020-nji ýylyň ýanwar-aprel aýlaryna maliýeleşdirmäniň ähli çeşmelerini hatabyna ýurdumyň üçin öýdäşdirilýän döýükli maýa goýmanyň 7.18 milliard manada deň urunyny tutdy. Şu döwürde täze belgilenen hojalyk subyektleri 492 sany bolup, sebepler boýunça täze döwürdilýän iş ornary 1660 ka deň boldy. Ministrler Kabinetiniň meclisine başga-da bir näçe meselelere ferdirli, pudoqlary ýetirmäge gönükdirilýän kever ritmini بارك خبر الليم 19-njy maýda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurban Uly Berdim Muhammedow Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasyna gollyk iş taparyny amala aşyrdy. We şu ýerde hormatly mehman hökmünde Russiýa Islam Dünýäsi Kazan Samit 2022 10-njy halkara ykdysady samitine gatnaşdy. Emde iki taraply endişelere barnaýyş etmäge şerdi. Kazan şäheriniň halkara howa menzilinde gelen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurban Uly Berdim Muhammedow Russiýa Federasiýasynyň Tatar Russian Republicaň Prezidenti Rustam Mindahanov we belki resmi adamlary meherli garşydylar. Huwa Minzilniň gahryman arkadamy, samit geçirilýän ýer bolan Kazan Expo halkara fergi merkezine urdy. Birde Türkmenstanň Milli Ligasyň halk masalanyň başlygy Gurbanuly Berdi Mohammedow we Russiýa Federasiýasynyň iqtisady ministri Maksim

Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatdan başygy Gurban Uğurberdi Mohammedow çykyşynyň başynda Tatarstanyň başlygy Rustam Minnahanow we Volga Bulgariýasynyň islami hökümetiniň 1100 ýylyna başyga, bayramçylyk çäherine çyqaqlary üçin minnetar habar

Täri hökätnäşgär men bayramlygyňda Tatarstan respublikasynyň Türkmenistanyň Russiýa Federasiýasy bilen strategi hyzmatdaşlygy arytyny ornu ediýem. Bilen gatnaşyklarymyň ik taraply hyzmatdaşlygyny we hyzmatyny üňe täsir edýem. Onu täze manymat bilen baýlaşdyryp we dur tarapdan чыklandy tutuş toplumyny, haýsan puturnurie we dur nuklaştaryýa özdary uly möhýüetli laýyk Kazany Expo fergi merkezinden sergi Elektrik çek şujuny işeýän döwürbap awtobuslaryň nusgolary Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlanyşynyň üçinji şekde Russiýa Federasiýasynyň Tataristan Respublikasynyň döwlet geňeşiniň binasyna Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurban Gurberdin Pamedowyň Russiýa Federasiýasynyň Tataristan Respublikasynyň döwlet geňeşiniň başlygy Farid Muhammedşin bilen duşa geçirildi. Onuň aralyk gatnaşyklaryna öz bara düşünüşmön yuqur derejetini otalay. Munun özü tarapdan köpüli xidmatdaşyga munun beläge pul turunurmagy we ösürmegi ögrarlardan aşaýatdy diýen.

Turkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy we Tatarstan Respublikasynyň döwlet geňeşçisi öňdürin gelýän döwletçilik täýplerini esasanyň medeniýetleri özara baýlaşdyrmagyň munun belägem iki tarapy gatnaşyklary potrolnurmagy we ösdürmegi ýardym etjekdigine hem de geljekde hyzmatlaşygy ötewarly esasy bolup hyzmat etjekdigine ýa-da millet de iki döwletçilik halkyň iň gowy arzuwlary beýan Зунру Русия Федерациясына татан татарстан Республикасының президентына Гаймур ханатан, Туркменстанның милли генишенең халык масалыгының башлыгы Гурбангырберди Мухамед ва татарстанның югары дәүләт Tatarstan Respublikasynyň prezidenti we Tatarstan Milli Giňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Urwan Ulyberdi Muhammadow, Tatarstan üçin näbetreň hyzmat edýärçenatle, özüniň we feýralyň haqtynaqym, fermany döwrleýärde goýdum. Gahryman arkadamynda bir ýokur dywry sýrana, Tatarstan Respublikasynyň we Tatarstan Milli Giňeşiniň hyzmatlar üçin Qahraman arkada minnetdarlyk sözü bilen çıxyp, Rus Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň be ýokur dowrusirowa näme gowylyt mäunu özüçüni uly hormat edýärin. Onu doganlyqda Tatarstananyň bilen ýurdumda guturukmen halkyna uly hormat sarpanyň nişan hukmyny kabul edýändigim. Söýerilmekde we resmiýeti tamamlanandan soň Türkmenstananyň Milli Geňeşiniň halk maslahatyna başlan. Rus Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Tatarstanın başlanı qahrman arqadamıdı tüy sürüqtun müvərəklə bi öşü davarlı çəyərlərə qatnaşma uçini qazana gülmək bar daq çəqirəy, qavurdu nə uçini xoşalıq bilirdi. Belin şəyəri Türkmenistanın və Tatarstanın xalqlarını kuy pasarlıq tarih qatnaşqları, dilin xalq dəyəbdi sulurunun umumluq bağlanışları, Türkmen və Tatar xalqlarının arasını atarlan duvamına kemari gələn qatnaşqları iki xalqın arasını, özara düşünüşmə, anana, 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 duşun dowamyna köp uru mümkinçilikleri nazar almak bilen iki tarapyň hyzmatdaşlygyna geljegi we eler tutulýan urur barda gyzykly bilerle pikirleşdirildi. Gahrman arkada amada gulluk iş tamamlab vatan amada 20. maada hormat prezident vada Ferdar Berdi Muhammedov dekçorda payet atmada. Kemi tarapayını ötürme konşa alınıp arlayan işleri ve yurt amada ona baş şehir nana durmuş dövmini

döwlet başçylarymyza edik şorda aýlanyp paýtatymyza alnyp barlyany gurulyşy işlerini edip günlerini şäherde durmuş ykdysadyny ötürmek üçin ýaýbanlaryny giýimli şöhli özgürtmäň durmuşa geçirilmesini Şelekeme yurdunyň baş şäherini ekologiýa ýagdaýyny öýdürmek üçin maňşa, amma laşlyany töpürmäň işleri synady. Uzak möhretdäni ösüşe nazar alyp paýtatmadan ödümlerini ýeşine mundan beräge kämilleşdirmek arkadaşly ferdarmadan parafatly ýurbaşlygyna anparlyany durmuş möhüm biri bolup Bulso Watanymdan heder köp ýa-da halyp eden şohraty taryhny, baý medeniýetini we näme aşakdan ajaýyp kämilini öz beýan tapýaryn. Paytatymyzda öwütüş ýurdumyzda öňüni özgertmäge ilerdi sülän ulunyň biri şäheriniň durmuşdy demine dur we prestermäktan we ösdürmäktan awarat bolup durýar. Häzirki döwürde ýurdumyň ähli künjeklerini we paytatymyzda anly parlyany guruşy işlerini ýokary hil derejesinden öpçüne dilme ornu zerurt hagalar edilýär. hormat prezidenti we ähli meýilleşdirilýäni guruşy işlerini ýokary hil derejesine öpçüne etmek, guruşgory belenen möhürlerde tamamlamak meselelerini öýdügdarly gözegçilikde Aşgabat üçe şonga täze berentiklerine tarap bedew wad bilen anamlyk adam urýa. Paýtatmada amalaşylýan şäher guruluşyk binagarlyk maksatnamasyna innowasiýa we sanat tehnologiýalary işiň

Öňde barjı tehnologiýalary işjeň gurlamakda Örän öňe uduk möhletli geljegi niýetlenmegi, sada şirketleriň umuly hukuk adamlaryna awadan durmuşy, düzgünli zehmet çekmek hemde dünýä alma üçin äheňli şertler döretmek meseleleri, şäher gurluşyk maksatnamasynyň üstünlikli durmuşda işläşdirilmegi möhüm ähmiýete eýedir.

Bu ýerde hormatly Prezident bilen Garaýmagynyň ýurdudaky ödürlük günjaklaryna şol sanda paýtagtymy we gurluşy we parlament we gurluşy meýilleşdirilen durulyk maksatly binalar we ýetgälän gatnaşmalar gudurlenildi. Hemde ulanyşy ýerleşiş ýerleriniň ýetirikleri örkederle. Sonra hürmetli prezident bolan Serdar Berdimuhammedov görködən təsəmmüllər bilan tanışıb, onun xədər kudurun ruhunu və aq mərmərli paytatmadan oqunlu üçünə qıvab gəlməliyini ümid çəkib, bədəgi işlərinə qaytadan sirədilməliyini belədi və bu vaxtda digərlə yol başları aniq təşriqlər verdi. Hormat <pyatled> prezident Fuda Serdar Berdi Muhammedov soňky ýyllarda ýurdunyň ähli künje görnü. Emde Aşgabatda öz başly şäher gurşawynyň <immigranti.'"> dürdürýänini, <Mechanics> bu ýerde degişli tasamalaň durmuşa geçirilýänini bu ýeşer bilen bir hatarda ýurdunyň ähli kadamany ýol ulawdymynyň gurulşyny dowam etdirmäň we ulardy ýokary hyýal derejesiniň üçin edilmäniň wajyp tony

Ber qara durutun tädeýä meniň galgınçy döwrüni gündoşi ülkeýimden baş kemi hemi tarapyna ýetirilmegi. Bu ýerde uly meherat öýüne geljigi nazarlayan salamam. Amala aş bermegi hormat Prezident edim. Parafati we başlan durmuş şäherli ýerimi şürli. Şäher gurdyşyq fiýasatynyň ýetirilýär we bir wagt

Hormat prezident hulay matumunu prawanyň hekerleriniň umumy görnüşi de medeni seýrde toplumyň umumy görnüşiniň täsirlemeleri hem de çyrdygylary. Şeýle hem toplumy awadanlaşdyrmakda mer ýa-ne mermerdaşlaryň görnüşleri bilen Hürmetli Prezident we hökümet organlaryna awadan aýtdyrmak üçin şol parlamenti işlen barşylygyndan galyklanym. Döwlet paýşyrmada medeni seýilgär topumda, täze tehnologiýalary uranmagy möhüm düýni bellenip, onuň häzirki wagtda ýaňlanýan işläpderi ulgamynyň iň täze enjamlaryny gurnastyrmak üçin peýdärnä, möhüm ähmiýet Hormat prezident Hudaýa Serdar Berdimuhammedow gorku bilen taýdanlar we çadalar bilen tanışyp, aşgabatda täze binägarlyk toplumlarynyň hatarynyň artýanyny, ulany şäkäriň durmuş üçinçiligini hasy, gowrunylmagyny möhüm urny eýleýän we lep guruşlarda ýokary hil derejesiniň hemdi hem de berilen möhürlerde ulanmagy täwirlenmäniň möhüm talap bolup durýanyny öntüşekdi. Hormatly prezident Hudaýa Serdar Berdimuhammedow hemmelere alparyany işlerini üstünlikleri ardy 20-nji maýda hormatly prezident bolan ýurdunda gelen Gadawstan Respublikasynyň primer ministrynyň birinji ornamasary Ramanskaly ýa

Yurdundan milli gengashinin xalq masadana başqa turkmen sanun xurmatı ili yaşulfi. Xaja arqadamada iri bilene köşüdak meçci dəgəli. Xaja arqadamada yurdundan xurmatı yaşullarının ösüp vukilirinin üsüb gəliyəni yaş nesilləri vatan sejilik ruhuna terbirmekdə və asarlar aşb gəliyəni dünyə nusqoluq dəyib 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 bari meçit kurma koyunca edilyen işlerle

Sonra Türkmenistan'ın Milli Genişinin Halk Masalanı Başıgı Hacı Arkadağımı da Güyöktepe Metçidine geldi. Bu ya bir yerde geçirliyen sadaka yaklaşmak için gelen Birleşen Arap Emirliklerinin Türkmenistan'a adatın daşarı ve doğru tiyar ilçisi bilene gurunduş olup, ödününün Birleşen Arap Emirliklerinin Merhum Prezidentinin ağırdan çıkma verarlı geçirilen hatire çeyrelerine katlaşanlığını ve yurdunuza Şeyh Halifa Bin Zayed Anlıkaya'nın belli unu geçirmek var da alandan alanına aydıp, şunemi merkumu hatirelab, sadakalan Dostuklu yurdun ilçisi birleşeni Arab Amerikanın Amerikun prezidentine bildirilen xatir üçün tüy sürüktünü xoşalanı beyan edip, bayi çözüldüğünü beyik ansan pergurluğun nışanı donayı ayrıtın

Türkmen saňa möhbet se, asaly gür gülen, ruwasy möhürnä kimä täraplaina tägallay diýen türkmen haji arkadamyň we arkadaky serdarmyň atjanyň sağı ömrüniň uzak bolmagyny. Alparyany işleriniň ruwasy qara we filmara arz Bu ýerde ýurdumyň guralatdyny goýkelçirigi, ýani ýaşular we bolan milli gymmatlyklaryny we ýagşy diýip tesulany wagyz etmek üçin durmuşyň çyrlary ýanyt bardy. Gurruny Şelehim Haja arkada amada Birleşen Arap Emirlikarnan Amerikun Prezidentinan Turkmen Xalq üçün bitirin xidmatlarını yatla Birliyana Thadaqalan Qawul Mordulegatdi. Sadaqanyň öňsiresine milli liderimize ýygnanlara ýüzlenip berleşen Arab Emirliginiň prezidenti Şeýh Halifa bin Zayed Al-Nahyanyň biýgowat ardan çykma barda habary gynan şu ýoluny gowredenliklerini hem de döwlet başgyrmadan täşirig bilen Türkmen hökümetiniň berleşen Arab Emirliginiň prezidenti Şeýh Halifa bin Zayed al ardan çykma sebäpli geçirilen hatyra çäreleri Bu ýurdun döwlet ýolbaşçylaryna Türkmenistanyň prezidentiniň hemde tutuş türkmen halkynyň adyndan gynan şüllerle we medet berjet söhbetleri ýetirli. Dünýä ýurtlary şolfana Türkmenistan ýa-ni Ungen we Özara beýkitli gatnaşyklaryň ösmegini birleşen Arab Emirliklerini merhum prezidenti Ayratin tagallat etdi. Türkmenistan çöne birleşeni Arab Emirlikleri ötvarlı xizmetdaş yürekdeş dost sordi milli gengeşin xalq masadanan başlığı beledi hemde yolu oyun asyly dep bilen duwam etdirilip yurtlarymyň arasyna gatnaşyklaryň mundan beläge aýdygdarly ösdürüljek we xasamy putronuljek tonanatdy Sonra Milli Gengişin Xalq Masalana Başıqı Türkmenistanın müftüsünü tevarik çıxıp vermeni xayiş etdi. Yurdumuzun müftüsü tevarik çıxdı, sonra naxar çekirli. Sadıqan axırını xacı arqadağımız, Urban berdim Berdi Muhammedov ınağa qatnaşıcıları və iyiləşiləmədə yüzlənib, oyu bügünkü xurunu ayyatları edilən doğa dərəkləri Allah tağalanın dərəkəkəndə merhumun jai jennet bolsun. Goyu qudratu güçli Allah Taala şu agır pursotu birleşeni Arab Emirliklarının halkını ruhu durnuqluq we sabırlyq bersin. Merhumun yatan yeri yaqtı, imanı kemra bolsun deydi. Sonra Hacı Arkadamı da yığınanlar ve mehirli hoşlaşıp bayırdan

Şolgunu Balkın Ulayeti Nakiyyat Şağılıq Uyunlu da Birleşeni Arab Emirliklerinin Merhum Prezidentine khatir alab Gunurtanlıq nakhar verli. Gugtepe Mecidine geçirlene khatirat hadakatina gatnaşıcıları Mecidde oylana mukuddetliga taqdim etdiler. Şelakame Gugtepe ve Köşüdaki Mecidde Cuma namada okulli. Hepte mühim wa qadari hormat prezidenti bolany il yurt bexvetli işlerini rowaşlanyany we watanmydyny ähli babatlarda ýokur diýip bunlarda etdi.

gımmatlı baylıq olun baş sağlığının dövletimizin güllə vəzəşini alamətlənirgən esası qorqözlün birini əvürlənəni yeni vür yol əhlə e aydınlıq olun tasiqlaya. Dünyanın şübəxəni ulğumunun mərcənini əvürlən avazı milli siyaxıcılıq zorluğunu doğruluğunu qorşavılın qonu törcü çərələrə bəgünü boyutunşlu xaqiqətin öz vəşlı suğut namalarına Yurdumyň durly künjegini xadaryň tapaly kenarynyň bedegi bolup durýan awda millet ýaşaçylyk dowlugyny dinjalma gelýän durly ýaşda Baghtiyar raýatlan din jaş möhtemini ýatdyga alýy gowun öter jupurtlar betläp janyş paly howatyndan lede talap sağlyklaryny berkitmekler üçin zerur bolan ähli şertler mümkinçiliklaryň üpçine edilendigini bellemek gerek. Milli fiyaqaçılıq dologun naq mihman hanalarda sağaldış din jaş merkezlərinə vaqtlarını peydalı keçirən yurdumun durlu kəhərlərdə dəxmə çəkib, Novotdaqı dəxmət uruqsuduna çıxan Baxtiyar rayatlan hər bir günü şun yalı qovun götürcü portatları Bu yerde Tomutqa dinjaş mövsümini berqarar döwletin täze iýamynyň galgynşy döwrüne mahsus şatlyk şowquny, hoşlygy wetleýän durly ýaşdaky adamlaryň döwrüp dinjalmaklar üçin döredilen şert mümkinçiliklerini her biri ilkinji nowatda arkadaqly terdarmynyň ýurdumynyň ilatynyň başdaglygy we awatdaky aladalyň insan perwer döwlet ýaşatymynda naýwaşy ornuna durýanlygyny ähli aýdyňlyg bilen orkodaya. Abada milleti yaqasılıq doluğunu yerleşiyen tağallı şüve dinzaş merkellerine adamlan talavlayık dinzal maklar üçün dörüdülün <laughs> onu ile şert mümkünçülüklür <laughs> <laughs> kimmelerde çoğur kanagatlanma duygularını dörüdüye. Bahtiyar rayetler bu yerde insan tağlıgını puhtulandırıyan dörlüş bakhane bezergilerinin nitizel pidalanyalar. Abada milleti yaqasılıq doluğun naqi abada şüpahanatını dinzalma geliyenle gamsanı barqa artıya. 19 mung meydani dördül meýdany bu şypahana bir wagtda küýd adama hyzmat etmek mümkinçiligine eýedir. Şypahana häzirki daman lukmançylyk enzamlar bilen enjamlaşdyrylan. Bugun bu täýin günjegi melkemler meskenine gelýänleri iň bir ýokur derejedäki lukmançylyk hyzmatlary görelleli ýoly goýulýar. Meşhur şypahananyň häzirki zamanyň kämil lukmançylyk enjamlary bilen üçinçiliginiň nutgolyk derejede bolmagy adamlarda ruhy bilen duýgularyny Adi dünyada olun fiyakasılıkda oluguna dinz alip, tağlıklarını dikelkiyan rayatlan, qahriman arkadağımıda, arkadağlı tirdarımıda xushalıklarının çiyagi yok. Döwrebap mehmanhanalarda hemde awada şefxanatna Gahraman arkadagymdyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly meşhhur ilmi kitaby ýazatna taýarlanýan melhemlik çaylar hödür edilýär. Sportyň dürli görnüşleri bilen meşgullanmak üçin döredilen mümkinçilikler bardy. Şefxany bezergileri bilen ut saýarlashgyny utgaşyp, raýatlygyň saglyklaryny hasa berkidmekleri itergi Şeýle de din jarşy möwsümini şahatlyklı kimde peýdaly esirýän bagtiýar raýatlar deňdiň kenarlaryna gelip edip, durly maşyklary ýerine ýetirýärler. Awdanyň adam taýlygyna oňyn täsir edýän janyňy şifa berjek terişdeleri, aýratynym ýody, duwdy, azody, broma we beýlik elementlere baý hazar deňdiniň kenarlaryna ýerleşmegi tebigi aýratynlygydan. Dengid vaylıqları bedenmi şün tebiyyigi imittir. ekolog taýdan arata deňiz sui bedeni berdaşly keselleri bezermekde peýdalar. Deňiz suwy kenarda diňiz adamlang adamlaryň bedenine hem de saglygyna oňyn täsir etýär. Deňiz suwynyň peýdasy hakynda gahrman arkadaşymyň Türkmenistan sagdynlygy we ruhy ýetlen Turkmen toprogy keremli Allahning nazar eden sahabatli mekanlar. Bu toprogning bay xadinatning bardygyna şek şu koyoq. terin tereng xuwamyz, bir deanani müng edip koygortyan toprogmyz. Dağymyz, düdimiz, deryamyz, dengdimiz adam taglygy üçin angrybaş şpadyr dip belli. Adam taglygyna täsir edýän deňi fuwarada dünýä belli beýik şahsiýetler hem şuň maany mazmunly eserler ýazypdyrlar. Olarda da sagdyn durmuşyň gözaşynyň tebigatdygy, suwun bejergisini nädigini beýan edilipdir. Dingdin tapalı kenari himmiller çinam tağıllış və kedirlik metkenlər. Onna adamlar din zaliyalar, tibiqi bezer şarqali tağlıqların dikeltiyalar. Qozuman qadarın gödöllügi yüröklör coşdırıya, gugunlör qalqınlarıya. Abadı milletiya xasırqlı olonu duam etiyan din zalş mögtümünün bu yerde din zaliyanlar çin uzoq vaqtla diyahtan çıkmazak yakımlı portotları betlenmeginin gudasınna duron, arqadağlı tiyerdarmıdın adını aydiliyan alqışlı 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 gürliye. Paytatımızda hormatlı prezidentimiz Serdar Berdim Xomedovun yol başlığında keçirilen Türkmen teatrı sunuğu adlı festivalin Novotda qıwını yatda galjı fürsatlara bay bolly. Festivalin Novotda qıwınına artistlar, teatr mustoqları, teatr sahnalaşdırılan oýunlar bilen Türkmen teatr sunuwatly festivalning nowatda qogununna Alparsan adyna Milli drama teatrini, Dashowdan Andaliy adyna qudul sada drama teatrining Ağrar Ataşa atly sahna oyny Bu eserde gahrman arqadağımdan Türkmen san beýkipök ýolunyň ýüregi atly eserini beýan edilýän Mehrul Qulal we Bahavetdin Qulalyň amul galasyny gorumakda, watana ýylguna we parwolmakda. Gorkudyn nusxoluk işler janlanýar. Tesirli baýkalar we senin eseri tomoshatçylarda watany söýgüýüni öwretmäkte, hem hem gowurmakda, igrarlygyň berin görnüşini terbiýeleýär. Sahnä oýny tomoshatçylaryň el çarpışmalaryna minnet boldyr. Buniň ikinji ýarmyny Möhünnet Ata ady naqyt Teatrynyň, Balqyn welaýatynyň Döwlet drama teatrynyň Bayramxan türkmen atly sahnä oýny tomoshatçylar üçin ajaýyp derözlük føwedi boldy. Sahna oyununa hindi toprağına Magollar şah devletin dörüdün Nasreddin Bavır şanın, onun oğlayı Humayun şanın, Muhammed Bayramxanın nesillere nusho gahrmançılıklı ıqvarlar beyan ediliyem. Сахна eserining axiry toy bilen tamamlanýar. Bayram Khan türkmening öz watanyna, türkmen elini quwanjyny beýan edýän beýk ruhly şygyrlary bilen sahnanyň perdesi ýapylýar. Aşgabat paýtagtymdaky teatr müştaqlary baş drama teatryna sahnalandyrylan Daňatarowyň Watan boýsunçy Gelalüddin Sultan atli sahnany oýnuna tamaşa etmaga gelýärler. Bu sakna oyinin edivi esasi qahirman arqadağimizin Turkmenin daulutlilik yorulwisi eserin naki vatan soyucilin beyik gorulusini nesirlari miras qalirin meshur serkirdi. Celalettin Turkmenin iqvali bilen bağli ruwayatin esasini doradirli. Eserdi shokratli tarihimizi uchmijik izgalirin gercheklarimizin keshbilerci anlanirlib. Olorin vatan da Vatan boýsunjy Jalaleddin Sultan atly sahna oýunynyň ýaşlary watançylyk tergesini bermekde ähmiýeti ören uly bolar. Paýtatymyza geçirilýän türkmen teatry synagaty atly festivaly dowam edýär. Yordumda <laughs> sport bäsleşikleriniň giňgeri merilmek aýratyn ähmiýetlidir. Ýokary netijeler gazanmak, ýetgiderlige çylýan ýarışlarda esasy wazypalyň biri Türkmen türgölleri uşaklı görüşün alış görünüşü oyunca Kırgızstanına geçirilen adi çempiyonatında yengişlerin bayram ettiler. Türkmen Devlet Belin Teri Sport İnstitutu'nun talipleri Cemal Uliyağulu ve 70 Nur Muhammed Bay Doduyev 100'den yukarı kararam ağramlarda birinci oran eyleyip altın, Ağa Yusuf Karayev 80 kararam ağramda ikinci oran eyleyip kümüş, Nadia Corayeva 75, Dayanç Kuvancıv 60 kararam 3 üçüncü oran eyleyip birinci medallara münasip bollar. Türkmenistan inžener tehnika we ulokommunikatsiyalar institutyny Taliyev Peýlwan qurvan Galib 100 klaram agramda birinji ornu elep, altyn, Türkmen Döwlet Iqtisadiýet we Dolandyryş institutyny Taliyev Iskanlar Aşirif 70 kg agrymda ikinji ornu elep, gümüş, Türkmenistanyň İçeri işleri ministrliginiň berdi muhamed Wahaat nafy 1001 harby bölüminiň Efer Arslan Hojammerdiev 90 kg agrymda ikinji ornu elep, gümüş medallara munafys boldyr. Oglaryň arasynda toparly oýunça Türkmenistanyň ýygyndasy ikinji ornu eledi. Qazanlan üstünlük Türkmen sportunun avrayını belende götürdi. Yadır kullerde yurdunun sport bu yaşlar siyasatı ministerliğinin meyil namasına layıklıkta değişliği kadıların berca edilme gülen geçirilen yaşlar üstünlükleri vesleniyar. Aşava şairin sport bu yaşlar baş müdürlüğünün, yurdumuzun bilyard federasyonun bilyelikte kuromonuna geçirilen yaşlar kemilleşmek babatda da ehmiyetli oldu. Türgüller payitatımının kubu onalmak uğruna beytleştiler. Yadır kullerde yaşlara giyin erin erin ol türgölleri tejribe toplanmaga mümkinçilik berýär. Bu ýagdaý Owa Hojulyk Uniwersitetine geçirilen ýarşlarda görmek boldy. Ustatlyk artdyrmakda öz wursly mektebi öwrülen ýarşlarda esasy wüdiýpe ýokary netijeler galanmak bolup durýar. Her bir türgöni okuýyny öwrenmekligi mümkinçilik berýän sport beýleşikleri geljekki üstünlüklerini ödenýär. Owa Hojulyk Uniwersitetine geçirilen ýarşlar üstünlüklere wetlendi. Sport beýleşikleri täzelimçileriniň uly gyzgynmasyna eýe Yarışlar talip türgüllerin tecrübelerinin yokorlun yanının görküldü. anam ahlatilin utkoşmağı yokor neticeyinin ödönlür. Ahal ula sport bu yaşlar teyatı baş müdürlüğünün kuromonuna geçirilen voleybol yarışı neticeyli taraptan hiyatiyetlenni. Hapkido ve taikwondo oyuncu Marwola Sport ve Yaşlar Hayatı Baş Müdürlüğünün kurumu önüne geçirilen yarışta mektep okuyucuları velayetin

Hova maglumatı belen tanışı Yani gelecek etdanın ahirini yurdumdun çayini gunmatardan çayil hova akımın ayrraşmai neticesini diyarmudun balkan akhal o daşoğdu ulayitlarini yaxşın gamanı şeyle de hovanı gecün kütün durnuk yalay da bol has taqi yurdumdun balkan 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 yıllarım çakma mümkün. Demirat Kınatar'dan tiyelik 13 tekel 13-18 metre etiyen şimali oksumayla kemde havanın temperaturasının. Gecelerde 14-19 gradusun 24 gradusu çeyni mayil günüzlerine 33-32 gradus ıslı ulayitin kenari qitraflarını 26-32 gradus mayil olmanı araşiliya. Diyarımızın axal ulayitini ütkaptiren burdlu xoğu avol Gettanın axırını, ağız kəm yalışı yaqar, yalarım çakma o Guna orden demiraz kumnatara ornitka diyan tidilig 7-10 12 13 18 metra etyan shama alun hemda hovan temperaturasnin. Gejalarini 14-19 gradusin, 23 gradus 24-29 gradus mayilin, 38 gradus etsini, aszol managarashilya. Yorunmuz nmaruwa layitini utka aptiran bolzli xova awol, gunor diyan tidilig

20 gradus çene mayır güne zara 20 30 gradus maylan 38 gradus çene ısıl mana araşılıya Yurdumda daşoğlu laytını ütkat tramurtlu hava ol ketdan axırını atka yaxşı şağır yıllarım çaqma mümkün bu nortuğun ordan demir askmatarı ornik gedentilik sekundda 6-10 merden 12-17 metre etyan şimal usmayna hem de havanın temperaturasının gecelerine 13 18°c gradusun 20 gradus çene mayır Gündüzlerine 23-28 radosun, Otdaşlara asslawçen, Maylon mana arashlyam. Paýtaňymda şewatda ýetgäp duran bolsywa, ýetdeniň ahiryna az kem ýakyn şäher, ýellerim çaqma mümkin. Bu nogurda Demarask nokatary ornunyň koordinatalary skontda 30 10 12 14 metr etyan maýluk we hem-de howa temperaturasyny. Gijejeler 16-18 gradus, 21 gradus üçin maýl guni 20-20 gradus, 34 gradus üçin Maylon mana arashlyam. Hormatly ýaşlar, ýurdum we 23-ünde magnet radiosynyň durmak ýagdaýda bolmagyna garaşylýa. Mahrwan adamlar, siz maý ýaýynyň 23-ünden maý 29-nda çenni, hepdäň dowamyna ýurdumyň welaýetlerini hem-de paýtagtymyza bolmagyna garaşylýa. Howa maglumat bilen tanış bolýarys. <muchos> Edir watanlar, ýaz paýtagyny gulyň dowamyna howanyň derejesini ötkäp durýanyna nazar alyp, paýtagyň aýratynyklaryna laýyklykda geýinmegi. Şeýlekem häzirki wagtda howada tozun bölüçüklerini qadadan 4 götürüm artmagy, hemem howanyň akymyň üýtgämä bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňsuz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyl burun örtüginiň ulanmakly maslahatlar ýazýar. Howpsuz bolan 2 metr ara çagy berja etmek, elleri arasa saklamak zerurdur. Mehrvan ilaçlar, bulari berk berja etseniz, yalan senik bastını, öz sağlığını korab Meherwan adamlar, şu günle watan habarlaryna gepleşmegimiz jemleýär. Berqarar döwletüň täze ýa-men halkynyň şu döwrüni atyw aty Türkmenistan ekerbäbetlerde ösüşleri bilen ýe, eker ösüşlüg özüniňi wolsa halkyň döwlet Hoş